Assalamu alaykumlar. Gowy ýagdaýlaryňyz, hoş geldiňiz. Biziň bugünkü gürüňdeşligimizde häzir ýekejem rekord etjek bolýas. Owa. Ýene bir ýere hoş geldiňiz. Assalamu alaykumlar hemekşe. Soň görjekleri. Ýagdaýlaryňyz gowdur diýip umyt etjäs. Bugün ýol berdiň hödürleme güni. Ýol berdiň hödürleme güni biz Azad ağa bilen Azat Jabbarow bilen gürrüňdeşlik ederiz. Ine biraz gysaça özümi we Azad agany tanıştyramda şeýlerak bolar. Men ýol berdi birja we ykdysadyýet sapagyndan tütürçülük etýän, sapak berýän, hepde de bir sapar her otdun. Azad ağa bolsa şu wagt özü telekeçi we bir şahsy bir kärhananyň esaslandyrjysy ýöne 2019-2020 ýyl aralygynda Aşgabat Gadna birjasynda Gadna birjaň işgäri boldy. We Türkmenistanyň Gadna birjasy investisiýasy we şoram egdeş semlarda bilimi we tejribesi bar. Şu hakkynda nisip bolsa elimizden geleni köp edip sorarys. Owa, hoş geldiňiz Azad ağa. Assalamu alaykum. Waalaikum salam. Size hoş gördük. Gysaça bir näme etseňiz, özüňiz hakynda gurrun berseňiz. Sesimizi eşitdilenmi? Eşitilip dur, gowy gelýär. Gysaça özüm arada aýdanda 2016-njy ýylda Aşgabat Gadna birjasy açyldy. 16-njy açyldy. Şondan 16-njy ýyldan başlap 2020-nji ýyla çenli 4 ýylyň dowamında Aşgabat Gadna birjasynda özüm işledim. Dürli wezifelerde. Şoň üçin birazajyk tejribeňiz bar diýip umyt edýän. Öz bilenimizden hem dinleyijilerine ýol berdim, dinleyijilerine bir bilenjäňleri paýlaşa eldeýdik. Şoň üçin näil bir soraglaryňyz bolsa-da, näil bolsa-da bilenimizden öwredeli aýdady. Sağ olun köp. Biz biziň üçin ýaman üýtgeçik mehman bolup durdyňyz. Sebäbi bilşiňiz ýaly Aşgabat birjasy hakynda köp kişiň soraglary, kelesine soraglary we informasiýa bilesýärler-de. Indi biz edil şu Aşgabat birjaň näme proses ýöretişini oturýan adamy tuttuk we getirdik. Indi size ýani biz soraw aktararys, näsip bolsa ýagdyrarys. Onda birinji soraw geçip berelim. Indi asl birja näme zat? Meselem köp kişiň kellesi bolaşýar-da, ýani bir näme zatdyg, näme işeýişini bir gysaça gurrun berseňiz. Şimdi de umuman Gadna birjasy barada aýdymyzda biraz düşünmeýän adamlar üçin biraz kynaraýak bir mesele. Şoň üçin ruhsat berseňiz, men biraz kiçirak prezentasiýa taýýarladym. Şonu paýlaşatym edýärsiz bilen, umuman şoň üçin biraz durup geçeýin. Ondan soň soraglara geçsek näil bolar? Gatga bolar. Sağ olun köp. Garaşýar prezentasiýada. Inni şaýdan ekrany paýlaşaly. Ekran paýlaşmagy ýapypsyňyz, şoň ekrany paýlaşylan maksumat. Nastroylarda bir. Häzir onu. Şu wagt näçe? Şuna ekranım görünýär-mi? Hawa. Şimdi şaýda umuman Aşgabat Gadna birjasy diýeli we Türkmenistanyň Gadna bazary barada kiçiräk bir
prezentasiya tayarladım. Şoň üstünde durup geçeli. Ondan soň soralara geçeriz. Bolar. Bilişimde ýaly hem gazna birjalaryna öz bir gysgaldylan ady bolýar. Aşgabat gazna birjasy gysgaldylanna AGB diýip geçýär beýleki birjalarda. Mesela diğeri New York Stock Exchange var. New York Stock Exchange'den gysgaldylan ady NCE. Şimdi Aşgabat gazna birjasynyň AGB diýip geçýär. Şimdi Aşgabat gazna birjasy 2016 ýylda döredildi. Ýöne döredilmedinden soň kanunçylyk tarapyndan we umuman Türkmenistanyň gazna bazary döredilmedinden soň biraz aýdyp geçmeli bar. Şimdi 2018 ýylyň maglumatlary bar internetde bir açyk maglumat bildiğin bir maglumatlar internette özdeştirgen tapıp gidersiniz. Türkmenistan'ın umumi ilak sani 5.400.000 olarak dikkatçe 2018 yılın hazaratına göre. GCP var da bu ortaylarına VVP dikkatçe внутренний валовый продукт umuman yurdun içindeki öğrenilen haritaların maliye tarafı. Buna aydamızda VVP'miz, mesela VVP'si 2018 yılın hazaratına göre 40 milyar 760 milyon Amerikan doları tahminen görkedilir. Bunun bir rayete düşen tarafı почти 7.000 Amerikan dolarına kalıp geliyordu. Umuman iqtisadiyetin ve kımmatlı kağıtlar bazarını düşünmek için şuraya maglumatları bilmek zarur olup duruyor. Bu umuman her bir rayetin nehidirek girdiği alıveliye bir rayete düşen girdiğisi diyebilir. İqtisadi taraftan bir rayetin girdiğilerinin meçleri on gazna bazarlarına bolan maya goýuculugynyň bir potensialyny görkezýär. Şunu şaýda belli geçmedi başta. Ene şaýda ýyllara görä bölünen nemesi var. Şimdi beýlerek geçýär şunu. Yıllara göre verilen ve ötüşür. Her yılda neçe götürüm desen ve 2018 yılında bu 40 milyarda geliyor. İqtisadi görkezicilerimiz. Bundan başka da VVP 40 milyardan geçiyor. Bunun eksport düşen payı diyeli 10 milyardan geçiyor. Import taşerondan satın alınan haritlerin meçleri 7,5 milyar teoriyinde görkebiliyor. Şaýda belli kesmeli var. Gazna bazarlarını östürmek için birinci bilen bir yurt meçlerinde zarur olan zatların biri bu doğru kanunçylygy düzmek. Kanunçylygy düzmek bizde 1993 ýylda görkezilişi alat. Ummat kağıtlar barada kanun birinji redaksiýasy kabul edildi. 93 ýylda garaşdyrylmadan ideýany hata edildi. Ve 99 ýylda 1999 ýylda bolsa gaýdarly jemgyýetleri hakynda kanun kabul edildi. Näşul iki sany kanun bilen gazna bazarlaryna hareket etmegimiz için Türkmenistan'ın içinde gazna bazarları vardı. Her haýsy bir hünärmençilik işini etmegimizi düzgünleştiriyor. Şunu gazna birjasynda sowda amala aşyrmak isleýän taraplar bilen
şu iki tane kanunu yastan bilinmeli deyip ellek geçen işlerden. Şimdi bundan başka da 2011 yılda gazna bazarlarını ösürme hakkında maksatnama kabul edildi. Bu maksatnama edilmeli işlerin 2012-2016 yılların arasında edilmeli işleri görkediyor. Haydi edara nehili görünüşte haydi işleri amala asılmalı. Şu maksatnama layıklıkta bizim gazna bazarımızın ösüşü 12-16 yıllardaki amala asılmalı işleri görkedilen maksatnamanın değerde görkedilenleri manisi yok. Bu da bir açık maglumat. Gözleştirdiğiniz azıklayan tarafları görüpler. 12. yılda devlet kerhanalarının hususlaştırılmağı ve arada bir maksatnama kabul ediliyor. 12. yılda bu maksatnama 2013-16 yılları öz içine alıyor. Bu maksatnamada hayfi kerhanalar, hayfi varmış haydarlar cemiyetlerine öğrenmeli ve öğrenmeden sonra devlet payı ne çelek olmalı ve hususi payları ne çelek olmalı. Şu maksatnamalarda düzgünleştiriliyor. Bundan sonra 2014 yılda olsa Türkmenistan'ın kıymetli kağıtlar bazıları hakkında kanunun fazla redaksiyonu kabul ediliyor. Her vakıfta hareket edilen kanunçuluk usul. Kıymetli kağıtların nehili görünüşleri var. Bunlar haydi idareler tarafından düzgünleştiriliyor. Nedir çıkarılıyor, nedir sevdaları amala asılmalı. Bu kıymetli kağıtlar bazılarında neyse hünermençilik işleri göz önüne tutulan. Hünermençilik işleri var arada şimdiki slaytlarımızda şimdi durup geçer. 2015 yılda import-export arada bir maksatnama kabul ediliyor. Bu olsa iktisadiyet usulünden bağlantılı bir memelerin biri, resminamaların biri. Yankı ağdak geçen kıymetli kağıtlar bağlarında üstürmek hakkında devlet maksatnamasında görketilişi alıp 2016 yılda Aşgabat Gazna Birjası dörediliyor. Bu maksatnamada görkedilen bu Gazna Birjasının etmeli işleri, amala asılmalı işleri arada erdirip yönüş kaydı bellek etmeli var. Esası 2016 yıldan başlar devlet gazna obligatsiyaları çıkarılıp başlaya ve bunların sevdati amala asılıp başlaya Aşgabat Gazna Birjasının usulü. Ne Aşgabat Gazna Birjasının esası amala asılmalı işlerinin ağırlık geçecek. Birinci bilen bu gazna bazarını östürmek, gazna bazarını düzgünleştirmek ve ikinci bilen devlet gazna obligatsiyalarının çıkarılışı ve satılışını düzgünleştiriyen bir idare olup duruyor. Bir kıyıska saydığımızda Gazna Birjasının amala asılayan işleri şudur. Şimdi gazna bazarı infrastrukturasını, umuman infrastrukturasını ağırlık geçenizde, eğer de aydık geçmez var, her bir yurtta da bolşiyalık, benim yurdumuzda da gazna bazarının bir regulatörü oluyor. Regulatör değilenle, regulatör özgedeğinde kanunçulukları düzgünleştiriyor, devre vaklaştırıyor ve kanunçulukları ütköşmeleri giyirilmeli olsa, bunu bir devre layık getirmek için ötesini doğru vaktinde amala asırmak için regulatör hükmünde bu idare kanunçulukları ütköşme giyirilmek var da teklifler tayarlaya ve Adalet Ministerliği'nin usulünden kanunçuluk meclise veriliyor alaşmak için.
Türkmenistan'da yani Türkmenistan'ın gymmatly kagylary bazary hakynda kanununda da belirlenmiş ýaly regulator bolup Türkmenistan'ın Maliye Ministerligi diýip görkezýär. Häzirki wagtda Maliye Ministerligi däl, häzirki wagtda Maliye we Iqtisadiýet Ministerligi diýip geçýär. Bundan başga aýdyp geçmeli zat bazar resminde Aşgabat adında birjeti umuman feodalary düzgünleşdirýän bir edara bolup durýar. Adına birjetinden soň beýleki hünärmençilik işini amala aşyrýan taraplar işe girmeli bolýar. Kanunçylykda görnüşýärler aýdyp belläp geçýän şaýda umuman 8 sany hünärmençilik işi gödömüne tutulan hünärmençilik işlerini aýdamyzda esasy işleriniň biri bu gazna bazarlarynyň işi, bu Türkmenistanda ýan bar bir edara. Ondan başga dellallar broker diýerler, orçak maýdanynda brokerler, dealerler, gymmatly kagylary dolandyrmak boýunça iş görmüşler. Clearing house bu edara hataplaşyplar. Amala aşyrýan bir edara, depozitary, kustodial we gymmatly kagylary kanuny alyp barajy bir tarap bölümüne tutulan. Umuman yine bir ýerde aýdym, umuman 8 sany iş görmüşi bölümüne tutulan bu işleri edara görnüşindäki taraplar amala aşyryp bilýär Türkmenistan'ın kanunçylygyna laýykdy. Bärde biraz Türkmenistan'daky hareket edýän banklaryň sanyny görkezdik we daşary banklarynyň wekillikleri var. Şol arada da şaýda bir görkezdik geçdik. Indi gazna bazarynda haýsy gymmatly kagylary, feodalary amala aşyrylýar. Esasy aýtmalylar berde gymmatly kagylary paýdarlar jemgyýetleri döredýär. Paýdarlar jemgyýetleri paýnama çykarýar ýa-da bond obligasiýa çykarýar. Bundan başga da döwlet obligasiýalary Maliye we Iqtisadiýet Ministerligi tarapyndan çykarylýan bir gymmatly kagylary görünüşi. Indi Türkmenistanda tahmini maglumat bir toşnaly maglumatlar da ýöne bir umumy bir düşünjeler bolsun diýip men şaýda bir tahmini maglumat görkezýän. Tahmini 220 sany paýdarly jemgyýetler bar. Olaryň 96 sanagy ýapyk görnüşli paýdarly jemgyýetleri we 124 sanagy açyk görnüşli paýdarly jemgyýetleri. Indi daşary ýurtmaýa goýunlary bolan paýdarly jemgyýetleri bu ören möhüm bir mesele bolup durýar. Esasy daşary ýurt tejribesini öwrenmek we almak üçin bu möhüm. Şoň üçin bir tahmini maglumatlara görä 18 göterimi daşary ýurtmaýa goýunlary bolan paýdarly jemgyýetleri we 82 göterimi bolsa ýerli maýa goýunlary bolan paýdarly jemgyýetleri. Indi umuman aýdymyzda Türkmenistanyň gazna bazarynyň haçan döredilişi barada maglumatlaryny şulardan ibaret diýip aýdym. Başga da näme bolsa, soraglarymyz bolsa, şundan biz uguralyp dowam edeberelim. Gato sağ olun köp. Men dinleyijilerimde özüm ýa-da gaty kendilat öwrenmek adyp kiretýän şu prezentasiýa hakynda sağ olun köp. Bize informasiýa beren üçiniz. Inni yaman gyzykly bu zat, näme esasan da maliýe uğruna okuyan okuşlara. Inni näme şolar ýa bir sorag geldi. Şu taýda aýtdyň mesela 8 san edara wada diýdiňiz. Onuň yani esasy 3 sany nemeler wada, gatnaşyjlar wada. Şoga näme şu Türkmenistana maliýe nemesine esasam şu gazna birjesine 3 san gatnaşyjy bar diýdiňiz. Mar näme bazara siretýänler.
Yani regulasiya seretýänler bazaryň özi. Biram üçüncüsü ýaňyşmasam näme da? Regulator bununla çıkış edýän Maliýe we Iqtisadiýat ministrligi kanunçylygy döredýän umuman bazaryň özüni alyp barşy we döwür wagtlaşdyrmagy üçin jogap berýän edara. Maliýe we Iqtisadiýat ministrligi. Dogry. Inni şu meselem diýeli şuýlaň hemme zadyny bir üstünlikli şekilde amala aşyrmak üçin elbetde diýeli adamlar şo tarapdan bilimli bolmagy gerek da. Inni daşary ýurtlarda okuyan we Türkmenistanyň öz universitetlerinde, döwlet universitetlerinde okuyan adamlar şo näme diýeli, ýa-ni fiksan edar diýdiň soň başga da mesela meclise diýeli, kanunçylyk kabul etýän adamlar hemmesi ýani bir maliýe bilimi bolmalylar, dogry däme? Inni şo meselem bir daşary ýurtda ýa-da içine bilim alan kişi näme çalt derejede şo ýani şo prosesiň içine giripler-de. İlk meselem tejribe soralýarmy ýani bilemok bir kiçil näme trening etýärlermi? Inni soraw ýalňyşmasam brokerçilik işini amala aşyrmak barada ýetirýärmi? Hawa näme umyt dip näme dinleýjimiz brokerler hakyna sorapdyr. Ýöne men şonu hasam giňişletdim-de, ýani umumy umyt orazy soraya broker wezifesinde işlemek üçin bir bölümni okumak gerekmi diýip soralýar. Bu regulator bolan insanyň Maliýe we Iqtisadiýat ministrliginiň talaplaryna laýyklykda brokerçilik işini amala aşyrmak üçin ihtiýarnama almaly bolýar hökmany ýagdaýda. Ihtiýarnama almak üçin hökmany ýagdaýda bu ugurda okan hünärmeni bolmaly bol edaran. Brokerçilik işini ihtiýarnamasyny alýan tarap gönümel hünärmene bagly bir tarap. Edara lisensiýa berilýär, ihtiýarnama berilende edara berilýär, ýöne edarada haýsy hünärmen işleýär we oňa bildirilýän, ýa-ni hünärmene bildirilýän bir belli bir talaplar bar. Şoň üçin brokerçilik uğruna okamasa da iqtisadi taraftan ýokary bilimi dokman ýagdaýda bolmaly desem mümkin. Dogry. Inni Türkmenistanyňky kymmatly kalar nemesi bazar deňe şu Aşgabat birja gazna birjasy amala aşyrýar, dogry. Başga vilayatlarda bam şoňalak. Meselem bilemok Daşowyň öz nemesi ýa-da Lewaň öz gazna birjasy. Ýok. Şaýda bir zada bellemek gerek. Gazna birjasy diýme bu diňe bir kymmatly kagazlary alyp alınanma, satylanma brokerlaryň gelip şaýda söwdalary amala aşyryp bilýän bir edara bolup durýar. İslenlik tarap kanunçylyga laýyklykda birjany üstünde özü hem alyp bilýär. Bu kanunçylykda döwlet tutulan. Emma gazna birjasynyň esasy edýän işleriniň biri bu maýa goýjularyň arkasyny alýar. Gazna birjasynda listing bolan kompaniýalar, bular ygtybarly kompaniýalar. Gazna birjasynda men öz taýnamalaryny ýerlemek, satmak isleten bir taýdarlar jemgyýeti hökmünde gazna birjasynyň belli bir talaplary bar. Şo talaplary men doli ýerine ýetirip bilýän bolsam, onda şoňa görä maňa listing derejesini berýär gazna birjasy. Gazna birjasynda A görnüşli, B görnüşli listing görnüşleri gödöňüne tutulan. Bu kärhananyň taýdarlar jemgyýetiniň öz ygtybarlygyna bagly bir. Men öz taýdarlar jemgyýetimiň taýnamalaryny gazna birjasynda ýerlemek, satmak, atyk ýerlemek islesem, onda öz taýdarlar jemgyýetini men nemede gazna birjasynda listing etmeli bolýan. Listing edilen kompaniýalar belli bir derejede ygtybarly kompaniýalar bolýan. Siz isleseňiz
Gazna birjesinden değil de göni paýdarly jemgyýetine baryp men sen paýnamany satyn alasym gelýär diýip bilýäňiz we alagan bilýäňiz. Emma gazna birjesiniň üstü bilen alan ýagdaýyňyzda bu näme diýmek bolýar? Gazna birjesi maýa goýujynyň paýnamany ýa-da bond diýil, obligasiýalary satyn almak isleýän bir tarapyň arkasyna alýar. Şu gazna birjesinden alınan paýnamalaryň şu paýdarly jemgyýetiň belli bir derejede ýarly geçmişi bolmaly. Paýnamada ýerlemek üçin. Şeýle. Investorlar üçin, ýani investorlar gazna birjasyndaky listing eden kompaniýalar, ýani şo ýani anamla bir firmadaň görkezýärdi. Eger şo ýani Aşgabat Stock Exchange'in nemesine geçen bolsalar, talaplardan geçen bolsalar, onu biz bir investor ýokmunda, ýani arkaýyn bolup bilýär. Şo neme bir anamla bir kompaniýa pul ýatyrýarmy? Dogry dämi? Hawa ýa-ni bildiň eger Aşgabat gazna birjasiniň talaby da, bu dünýä gazna birjalarynda da hemmesinde de talaplar şular ýaly. Listing talaplaryna hökman berjay etmeli. Gazna birjasynda hormatly sagyrlaryny ýerlemek isleseňiz. Gato. Inni şular ýa-da sora gelýär. Şo paýdarlar jemgyýetine investor tapyp bermäge kömek etýän edara haýsy edara bolup durýar Türkmenistanda? Paýdarlar jemgyýetlerine investor tapmaga kömek edýän. Aslında ýa-ni belli geçişimiz ýaly esasy her bir ýagdaýda Türkmenistanyň ýagdaýyna alamyzda bu gazna birjesi. Sebebi Aşgabat gazna birjesi. Aşgabat gazna birjesine paýdarlar jemgyýetleri gelýär we listing talaplaryny görýär. Käýirleri aýýok men bu listing talaplarına agat gelemek, maňa pratik gerek diýär. Käýirleri hawa men agat gelýän, men resmi namalarynı beredim. Auditlary hökman başary derejesinde aktiyarly bolanlar auditden geçenler kärhanalar listing edilýär. Şu talaplary berjay etmeli. Şoň üçin investor hökmünde gazna birjesine agb.com.tm diýip websayty var. Aşgabat gazna birjesiniň. Bu websaytdan kontaktny danlaryny alyp bilersiňiz we olar bilen maslahatlaşyp bilersiňiz. Haýsy paýnamalar bar we haýsy paýnamalary almak mümkinçiligi bar diýär. Bu maglumatlar bar gazna birjesinde. Gato. Inni bärdäki biziň dinleýijilerimiz we bärde öyle öz okuwçymyz, Zoom'da gatnaşan okuwçymyzyň neme neme paýdalar jemgyýeti nazaryndan däl, bir investorlar nazarına gyzyklanýan gaty pikir etýänler. Inni biziň şu köp kişiň äder sorajak sorama pikirlemesi gyzygy bam gaty pikir etýän. Inni Aşgabat gazna birjasyndaky investorlar nememiş, şahsy investorlarmy ýa neme döwlet investorlar gatnaşyp bilýän. Meselem biz ýalak nemeler okuwçylar zatlar bir $100, $200 bilen gatnaşyp bilýärmi ýa investor bolmak üçin belli nemeden geçmelimi talaplardan. Oy, atak soraw we kän soradan diýdi gazna birjasynda. Ýöne däze bellemeler bu Aşgabat gazna birjesi bilen bagly zatlar bu dünýäde hemme ýerde şo bir talaplar. Gazna birjesinde bir maýa goýum etmek isleseňiz, paýnama satyn almak isleseňiz ýa-da obligasiýa satyn almak, bond satyn almak isleseňiz ýa-da başga bir görnüşli kymmatly kagazlar satyn almak isleseňiz, şahs hökmünde hususy tarap hökmünde siz göni birje sewdalaryna takmaşmak mümkinçiligiňiz ýok. Ýani başga deliller geçişimi ýaly kymmatly kagazlar bazarynda hünermençilik iş görnüşleri bar. Bu iş görnüşleriň biri brokerler. Her haýsy ýani aýdaýyn studentler, okuwçylar tapawy ýok, pensioner bolsun, bir kymmatly kagaz satyn almak istese, onda hökmany ýagdaýda
ihtiyarnama bolan bir brokera ýetmeli. Broker bilen brokerçilik şertnamasyny baglanşmaly. Brokerçilik şertnamasyny baglasandan soň broker account diýilýär. Brokerda ýanky maýa goýucuynyň öz adyna açylan ýürüýte hasaby bolýar. Bu hasaby näçe maýa goýum etmek istese şo hasabyny doğrulmaly, şo hasaby pul goýmaly diýilme. Soň ýanky maýa goýucy öz brokerine zakaz edýär. Men meselem falan paýdarlar jemgyýetiniň falan satany paýnamasyny men satyn alýar. Men öz gep goýýar da kaýda. Başga 100 manatdan 110 manada çelli bolsa alıverdi. Şoňa şertnamasyny görkezilýär. Birja sowdalaryna diňe brokerler gatnaşýar. Gato. Ne bärde näme gaty detany soralar berýän, detany soralaryňyza jogap berip bilmeýäs we beýler derejede konfidensiýal confidential diýilýär, türkmençe näçe? Konfidensiýalnyst bada. O başlamy oşsam üçin. Şoň üçin näme kompaniýalar listing edilýär, investorlar kim näme o soralaryňyza jogap berip bilmeýäs. Şeredäme da. Inne gaynanma şoň daşyny aýlana bereli. Inne şuraya bir soro. Meselem şu at inne gadna birjasy entek diňe bir fizikal görnüşde, fizik ýagdaýda dowam etýär, dogruda? Men digital görnüşde dowam eden o, Aşgabat gadna birjasy barada aýdamyzda Aşgabat gadna birjasynyň öz platformasy bar, elektron platformasy. O elektron platformasy işleýär. Bu elektron platforma entäkleýleki hünärmençilik işini alyp barýan, ammatçylar bazaryny diýilek hünärmençilik işini alyp barýan taraplary bilen integrasiýa edilmedik. Bu özgedeginde planlaryndan bar, hökman bolmaly zat. Depozitary bilen hem hökman integrasiýa bolmaly, brokerler bilen hem clearing house bilen hem hökman integrasiýalar bolmaly. Bu häzirki döwürde lokalny öz adna birjasynyň içinde işläp duran bir platformasy bar. Brokerler öz kompýuterlary ýa-da adna birjasynyň kompýuterlerini ullanyp öýdalar amala aşyrylanyp, öýdalara elektron görnüşinde gatnaşmak mümkinçiligi bar. Dogry. Ýöne gadna birjasynyň içinde häzirki ýagdaýda. Inni şeýlerak bir soraw berse, kende umumrak bir sorawmy gatyp giretýän. Şu inni gadna birjasynda gatnaşan firmalara düşnükli. Investorlar hakyna birazçyk soraw bersem, investorlaryň köpüsi ýerli investormy ýa-da daşary ýurtly investorlarmy? Häzirki ýagdaýda gadna birjasyna gatnaşan investorlar ýerli investorlar. Ýöne kanunçylyk muňa mümkinçilik berýär. Meni ýeride bir näme daşary ýurt maýa goýumlary düzgünleşdirýän bir edara bar. Bu edaradan Türkmenistanyň içinde maýa goýmak isleýän daşary ýurt taraplary ýeride bir ruhsatnama görnüşinde resminamalar bar. Men onu anyk näle görnüşdigini bilemem. Ýöne şol resminamasy bolan daşary ýurt maýatlary gatnaşýar. Gato. Nemeler eleki paýdalar jemgyýeti daşary ýurtlar barmy? Ýa diňe ýerlimi? Şu wagtda ýagdaýda diňe ýerli maýa goýuçylar gatnaşýar. Gadna birja öýdarlaryna. Gato. Türkmenistanyň haýsy? Bilýäne gadna birjasynyň işine kämir gönümel bir girýän bir ýerliklerden birler. Gadna birjasy diňe ýani aýdyşym ýaly diňe brokerler bilen işleýär. Maýa goýucu o tarapda kim näçe maýa goýýar, näme alýa o zatlar gadna birjasynyň işine beýsi zatlar ber.
O zatlar diňe brokerler bilen maýa goýjun arasyndaky işler. Dogry. Inni şular ýa bir sora, gazna birjasynaky investorlar alan paýlarynyň näme derejede ösýän ýa-da galýanyny nerden bilip bilýärler? Ýöri platforma bam. Owa. Kotirovkalary indikleri barada açyk görnüşinde bu yani internetde diýin, internetde bu maglumatlary görüp bolanak, ýöne gazna birjasy bilen habarlaşyp nemeleri alyp bolýar. Bu maglumatlary kirli maglumatlardan Dogry. listingde bolan kampaniýalaryň paýnamalarynyň soňky kotirovkalaryny alyp bolýar. Dogry. Gazetlerde çykýar etýän şanyň ismatama. Kotirovkalar gazetde çykmaýar, gazetde çykýanda diňe meselen plan aýyň plan satyna, sagat plansada gazna birjasyna birja sewdalary amala aşyryjakdyr. Taraplanýan taraplar we broker özlerini broker satyp, şolar bilen gazna birja sewdalarynyň üstünde gazna birja sewdalaryna tahminler diýip görnüşde elan edilýär gazetler. Gatow. Onuň ýaňy şo diýili investorlar bolsun, näme bolsun, paýdalar jemgyýeti bolsun, şolaň kanun tarapdan da kanun daşyna bir zat etmeýänligine seretýän, bir kanunçylyk etmeýänligine seretýän näme edara Türkmenistan ministrligi näme Maliýe ministrligi diýipdiňiz, dogry dämi? Maliýe wagty. Doğru, şonu bir anyklaýdym. Bizden ne şu komment nemelerini görelim. Häme sorular berip duran adamlar. Türkmen kärhana aksar barmy diýdi? O ýa aýdyldy, bar diýildi. Bar. Türkmenistan maýa goýunlary, raýatlary ýa-da idara görnüşli taraplaryň maýa goýunlary bilen açylan paýdarly jemgyýetleri bar, olar listingde de bardylar. Onların paýnamalary, gymmatly kagazlaryň sewdalary amala asyrlýar. Hatda inne biziň deli käýir okuwçylarymyz, käýir taliplerimiz meselem dünýäň her günjüni okuýarlar, durly günjüklaryny okuýarlar. Inne deli şol maliýe ýa-da stock exchange bilim alan okuwçylar Türkmenistana deli gelenlerine näil kynçylyk çekerler. Ýani meselem biziň näme stock exchange ýa-da bir gazna birja sistemamy haýsy sistema has ýakynmaýdy. Yani mesela diyelim Amerika'da gelip okap bölün, şu birjan, okan, şu uğurdu bilim alan kişi Türkmenistan'a gelip praktika eşek bölünü ne derecede kıyınçlık çeker? Men fikirime göre işlemek isleyen taraflar işlep bilir. Dayarda bir hiç gibi bir kıyınçlık görünmez mükemmel diyen sebebi aşağı yurtta adına bağdarları arada yukarı bilip alıp gelen oğlanlar var. Olar gazna bazarında işleýärler. Türkmen Aşgabat gazna birjasynyň sewdalaryna da gatnaşan taraplar bar. Türkmenistanyň içinde ýaşap, daşary ýurt gazna birjalary bilen işler sewdalary amala asyrýan oglanlar bar diýäň. Bäze bir belli bir New York Stock Exchange ýa Tokyo Stock Exchange meňreýä diýip aýdyp bolmaýar hiç bir sistema sebebi umuman aýdymyzda bu bir globalizasiýa bir meselesi bolan üçin hemme ýerde de şol standartlar ullanylýar. Ýöne ýakynrak sözüme böldüm Abdurrahim, ýöne ýakynrak diýip alsaňyz Tokyo Stock Exchange has ýakynrak makan diýip o da şahsy pikirim. Tokyo Stock Exchange. Şunakla. Inne ýaňsy şu investor bolmak üçin belli bir nemeler gerek diýipdiňiz, talap bar diýipdiňiz, belli bir zatlardan geçmeli diýipdiňiz, dogry dämi? Ýok, investor bolmak üçin diňe puluňyz gerek diýär, maýa goýunmaz gerek investor bolmak üçin. Hünärmençilik işini amala asyrmak üçin, broker bolmak üçin, ýa başga bir işleri amala asyrmak üçin oňa belli bir talaplar bar. Maýa goýuculara, investorlara bildirilýän hiç bir talap ýok. Her kimin öz işi, islese 100 manatlyk paýnama alsyn, islese 1 manatlyk paýnama alsyn. Her kim öz jüzüne görä hereket eder.
Doğru. Enne yurdumuzda bilýänsiňiz, gowy näme üstünlikli kärhanalar bar. Meselem, hasar diýdi ýa-da başga kärhanalar ady gujur nesilliýdi ýa-da guruluşyk kärhanalar esasan Awa, gowy awa, işin alyp barýar. Enne del şolan beri public bolda, näme näme paýdalar jemgyýet bolda. Enne men daşary awa, ýurtda oturýarym, bir talip hökmüne ýöne işap gazannym, zat etdim we pulum bada epesli. Ne Türkmenistan'a kanyakula geldim ve şu soňky döwür gujur neselen ýa-da bir guruluş firma gaty gowy iş alyp barýanyny gördüm. Ya da yol verdi dedi kim bilir belki de gelecekte Türkmenistan'a awa. nemesi açlar firma açlar ve paydarlar cemiyeti bolor. Şonda bizim nemämizde diýeli paýymyz aljak kişi arkan gelip bir neme Türkmenistan'ın Aşgabatyň gadyna birjasına ýüz tutup biler da. Gazna birjasynda däl, brokerlere bilerler. Ha. Gazna birjasyndan umumy maglumatlar alyp bilerler. Ýöne sowdalary, paýnamalarny aljak bolsalar, brokerlere ýitmeler. Ha, şo brokerler bilen näme kontakta geçirýän siz bolýarmy? Awa, gazna birjasy kontakta geçirdiler. Onu ödüler. Ha, Osmaniýa aýda. gaty onu dogry. Men ýa-da aýdışmaly pikir etýän ba bolsa, şey dip näme gazna birjasyna ýüz tutup biler. Awa, gazna birjasynyň ýa-da aýdysynýaly websayty var. Websaytyndan kontakt maglumatlaryny alyp habarlaşýarmady, e-mailleri var, telefon nomerleri var. Emme daha bu tutayda görmeye işgärleri bilen habarlaşyp arkaýy tutuplarlar, kömek ederler. Gato ýa daşary ýurtly bir kampaniýa Türkmenistanyň gazna birjasyna listing edilen ok dipdiň da dogry-dämi? Ýok, häzirki wagtda diňe yerli kampaniýalar listing edilýär. Ha. Siň pikiriňizçe bir näme bir ýakynlarda bolup biläjek zatmy? Ýakynlarda bolup biljek zat, bu umuman aýdymyza gazna birjasy bilen bagly bir iş däl. Bu iqtisadiýata bagly bir iş. Investor üçin Aşgabat gazna birjasyna gyzyklymy şol işi etmek. Şoňa bagly meselede. Gyzyklanmaryna bildirýän tarap bar bolsa, onu men bolmazak zat ýok. Gazna birjalary öz arasynda bir-biri bilen integrasiýa edilýär platformalary. Platformalar integrasiýa edilenden soň diýeli Stock Exchange-däki IPO edilen kampaniýalaryň aýnamalaryny Aşgabat gazna birjasyndan alyp bolar we Aşgabat gazna birjasynda listing kanalyna goşulan kampaniýalaryň aýnamalary kagylary Stock Exchange-de satyn alyp bilinler. Bu ikisany Stock Exchange-in öz arasyndaky ýalaşmalaryna bagly. Gato. Inne siz näme bilemok bilýän men kursuma girip gördüňizmi? Näle alyp barýan? Boljakmy? Ya ente wagtyňyz bolmadymy? Ýok, men näde oturmaýyn, men kursa girip görmedim, ýöne hökmaniýa aýda girip gördük, YouTube'da bar bolsa, memeki ýazgylar bar bolsa, olary men ýerlerle görmedim. Owa. Nesip bolsa ente kursuma dowam edip otyr. Näme ikin nesip bolsa ertir ikinji dersimiz başlar we paýnamlar hakynda gurrun ederiz. Ondan biz nesip bolsa o zatlary hem kursyň tutuş kurs nämäsi programa torandan YouTube'a goýma pikir etýäs. Niyet diýäse. Inni men siň aýtýan zatlary şu wagt türkmençe ýeke näme dip otaýdan görüp terjime edip adanlara öwretjek bolýanlar. Inni mesela bolsaňyz men kursum ady näme gazna birjasy we ykdysadyýet diýdikde inni başda gazna birjasy hakynda gurrun edip soňam şoň ykdysadyda näme täsiri barka şonu gurrun etmekçi. Inni belki şu pursatda bize bir näme berip bilersiňiz da bir mazmun berip bilersiňiz da siziň pikiriňizçe näme bir gazna birja ykdysadyda näme derejede täsir etdi?
ne profesional iktisadiyetçi diýmeýin özüne. Ýöne bir belli kesmeler ada ýani bir kampaniýalaryň atlaryny agzak geçdiňde. Şo kampaniýalar bolsun ýa-da başga bir kampaniýalar bolsun, türkmençilikde belli bir meselen bir maýa goýujy diýeli bir gurulşy kampaniýasyny açmak isleýär. Bu kampaniýany açandan soň bu kampaniýa hususy kärhana ýa-da hojalyk jemgyýeti bir näçe tany eýeti bolan kärhana diýeli. Şo görnüşde açylýar. Ýöne belli bir wagt geçenden soň şu göredilen hususy kärhananyň üsmesi belli bir derejeye ýetenden soň ondan ýokary ösüp bilmeýär. Sebäbi näçede bolsa bir maýa goýujynyň maýa goýumlary çäkli bolýar. Bu çäkleri aýyrmak üçin şular ýaly paýdarly jemgyýetleri berilýär. Eğerde sizin kursuňuzda öwrenmeli, geçmeli wagtlaryňyz gatken paýnamalar bar ada aýdymyzda. Paýnamalaryň bir näçe görnüşleri bar. Bunu şu paýnama görnüşlerini türkmen telekeçileri özleri açyk öwrenmese paýnama näme diýmek, nähili görnüşi bar, ýöneköými ýa atlymy paýnamany alan taraplaryň kärhananyň paýdarly jemgyýetiniň işinde goşulyp bilýäni, näçe prosentini alan paýnamany alan taraplar işine goşulyp bilýär, nähil derejede goşulyp bilýär. Şu zatlary siz kursuňuzda gaty owy öwretmeli bolýanyz. Bunu öwredýänizde siz diňe talipleri däl. Şunu öz YouTube kanalyňyzda ýa-da başga bir platformalaryňyzda ýerleşdirýänizde biziň maýa goýujy hökmüne çykşy diýen edaralar, ýani hususy kärhanalar ýa hojalyk jemgyýetleriniň eýeleri, başlyklary şu zatlary öwrenmeli we nähil derejede başga maýa goýujylaryň pullaryny, maýa goýumlaryny öz edaralaryna çekip biljekdigi barada giňişli maglumat bermeli. Sebäbi bir hususy kärhananyň eýesi, direktory kärhanany açyp şoňa diýenizde, sen şonu näme üçin paýdarly jemgyýeti eden akty torag berilende o pikirden men häzir paýdarly jemgyýetini öwürsem, häzir paýdarlaryň umumy ýygynagy bilen meni paýdarlaryň sanawynyň aýyrarlar, men paýnamalaryny almasy adamlar alarlar, men elimden men edaram gider diýip pikirler. Bu bir mali tarapdan bir problemalar var. İkinci esasy problema kymmatly kagazlar bazaryny bilmeýän telekeçileriň bir pikir edip bilýän zatlary da açyl. Bunu biz özümüz kän karşılaşýar. Sonra ýa-da men edaramy başga bir ýerler menen hiç kim bolsalar niýene. Şolar ýaly bil maliýe bazary hakynda bir sowatlygyň bir masany ýokmuny aýdaýyn. Şoň üçin şolar ýaly kurslaryň gaty uly bir teýdasy bar. Şoň üçin diňe tabiplere de telekeçilere de şu kurslary öwretmeli, görkezmeli, hökmany ýardaýdy. Arna bahazaryny ösdürmek isletek. Gatoo. Näme men şu YouTube bir göz atyp gördüm. Onuň siziň näme ekranyňyzy ýapaýyn näme ýani kiçik bolup goýup dogry ekeniňiz ýokarda. O. Aýa ýani ýok. Ay, adamlar görsün de ýakyndan. Şey ýakyndan näme etmän. Ekran ýatyp görkezýär. Bize men meselem öz nämämde ekranda siň nämämi görüp otyryn. Ekranyňda. Häzir. Bolly. Özüm yaptım. Gatyrmaň. O. Näme deli?
Ýende soralardan Ya da bir şu an näme ýapyldy? Ekran. Men yaptım. Inni zat inni şeýle ödüň özüňizi görýän bolmaly. Zatdan inni bir şu chatlardan we YouTube kanalymda ýazan soralardan bir seredip göreli. Onuň ikinji bölege geçeli. Telekeçilik Türkmenistanyňky telekeçilik ýagdaýyna nisberelle. Inni ýan bir göreli. Chatlarda ýazan soralara. Gazna badarına broker wezipesini işlemek üçin bir bölüm okumak gerekmi diýipdi. Umit ýa jogap beripdi-de. Adandaga. Listing bolan kampaniýalaryň ululuklaryna görä ilkinji däşlige haýsynlar birýär soraşdyr berdi. Erde Türkmenistanyň Aşgabat adna birjasynyň listing sanawy barada makan diýen bir sora. Häzirki ýagdaýda men aýdyp biljek listing sanawyna goşulan edaralar aktuarly edaralar. Men özümiň bu edaralara maýa goýan nemelerini diýäýin. Birinji bilen Halk Bank, ikinji bilen Senagat Bank. Bizler asgormuşly paýdaly jemgyýetleri, bularyň paýnamalary adna birjasyna listing sanawyna goşulan. Dogry işlemesizim. Bir maýa goýujy hükmünde men maslahat berip biljek näme diýin, gymmatly kagydlaryny diýäýin. Gato. Siz onu näme Türkmenistanyňky Stock Exchange'daky bolan paýdalar jemgyýetine maýa goýýan ekeniňiz, ha? Hawa diňe men näme goýýan taraplar ken? Aydın da şeydi. O hana näme hakyky näme investor bar eken Türkmenistanda näme maý goýan soralaryň bar bolsa sora beriň. Maksada berýän eken aslynda bilýänmi? Köp investorlar zatlar ýa-da şuňalak näme analistler maslahat bermekden çekinýärler. Näme soň Hawa bu maslahat bermekde bir kyn tarapy bar da. Men öz şahsy pikirimi aýdyp bilýän. Men özüm şu edaran paýnamalaryna maýa goýýan diýip aýdyp bilýän. Ýani meni diňleseňiz maýa goýmagyň owgalyp çykmasa, dividendleri wagtynda tölemeseler ýa başga bir problemler çyksa, aýna aradan maslahat bereni diýilýär. Şolar ýaly zatlardan çekinmek maksady bilen maýa goýjylar maslahat bermekden çekinýär aslında. dogry. Ne gato. Dogry. Gato inni näme zat ubellak geçdiňiz bir zady menim şonu soraýyn. Dividend diýdiňiz. Indi bilýänsiňiz käbirine öňümüzdäki ertirem geçjek kursumyzda şonu aýdyp geçer. Sip bolsa näme paýnamalaryň käbirler dividend berýär, käbirler berenokdur. Ýa-da berse-de ýani käbirleri fix derejede berýär, käbirleri ütköýär. Indi şu an Türkmenistanyňky paýdalar jemgyýetiň dividendleriniň ýagdaýyny näler hakka? Dividendleri wagtly töleýärler. Näme bahsel? Maýa goýdular arkaýyn maýa paýnama satyn alyp bilerler. Dividendler wagtly tölenýär, ýöne fix derejede tölenýär. Käbir kärhanalar tölen dividendlerini dolu pul görünüşünde töleýär. Käbir kärhanalar belli bir bölegini pul görünüşünde, belli bir bölegini soňky emisiýa edilen paýnama görünüşünde berýärler. Soň ýyllyk dividendler almanlar siziň hem meselem diýilme paýnama görünüşünde berýän edaran bir paýnama bar bolsa bizde dividend görünüşünde hem pul alýaňyz hem belli bir bölegini paýnama alýaňyz şeýdilen siziň paýnamalaryň sany köpelýär. Indiki ýylda siz hasy dividend alýaňyz. Näme tewdalara gatnaşyp dividend almaga, näme tewdalara gatnaşyp paýnama almaga gerek ýok. Şolar ýaly ýagdaýlarda. Dividendin özü paýnama görünüşinde berilip bilýär, belli bir bölegi.
Hı. Inni meselem başga ýurtlarda şoňa zat bardyr. Meselem trading diýip bir zat düşünje barda. Inni Türkmenistanda trading barmy? Hawa Ha, iş bir iş hawa işlenýär bar ikinji bazarın nemesi däl. Siz alıp hem özüňiz alıp şeýden tarap bilýäňiz. Hadi ikinji bazarda brokerinize berýäňiz. Her men paýnamalarını diýýäňiz. Diýiljek bolýan zat emisi edýän tarap däl paýnamany satýan hemme olarak. Men meselen paýnama satyn alan wagtym bir ýyl geçenden soň gördüm dividendini az gördüm ýa-da pul gerek bana akçalaryny gerek gel men başga bir planlarym bar. Men öz paýnamalaryny brokerime berýän adna birjasına çykarda satyp beräý diýenler. Ondan gazna birjasynda diňe emisi eden kärhana dälle şu öz paýnamalaryny satýan investor hökmünde başga bir şol paýnamalary satyp bilýär. gato. Disip bolsa paýnamanyň tatmagy sebäbi şu wagt kaçan kärhananyň batmagy däldirler. Yok, şoň üçin ýa-ni listing paňatlarynyň düşünjesiniň barlygyny sebäbi şol altywarly bir edarany diňe listing edilýär adna birjasynda. Onun için adna birjasynda beýdalary amal aşyrýan gymmatly kagatlary atayın alyp bolýar. Belli bir derejede 100% diýmeýin, 99% altywarly edaralar, matematik edaralar listing kanalyna goşulýar. Adna birjasynyň esasy işem şol maýa goýujynyň arkasyna almak. Ýene bir gerek belläp geçsin. Gato o şonu bellap arkalaly. Elek dinleýärem. Inni siz dividend hakynda gurun açmaly lekeniňiz agam. Näder chatda da özümden köp soraw geler. Ýöne bermeli. Zat diýjekdim size. Inni ýanky dividend zat diýdiňiz. Şo zatlary meselem Senat bankyň öz websaýtyna informasiýa barmy ýa Aşgabatyň Stock Exchange'de barmy şo dividend hakynda informasiýa ýa-da başga Inni zatlarda? açyk görünüşli paýdarlar jemgyýeti boljak bolsa, hökmany ýagdaýda ýyllyk balansyny jemgyýete açyk tutmaly. Bu kanunla gözeninde tutulan, şoň üçin açyk görünüşli paýdarlar jemgyýetleriniň barada ýyllyk balansyny gadala çykdymy ýa plusy çykdymy diýerler. Bu arada maglumatlar almak isteseňiz, şol edaraň websaýtynda da bu maglumatlar hökmany ýagdaýda çykarylýar. Websaýtynda görüp bilmeseňiz, onda kärhana ýa-da paýdarlar jemgyýetiniň özüne de görmeligini hukuk bölümine, marketing bölümine ýüz tutup bu maglumatlar alyp bolýar. Olar girdiğim zaten bu kanunla gözeninde tutulan var. Açık görünüşlü paýdarlar jemgyýeti, on näme Türkler adı üzerinde diye de açık görünüşlü bolan için hemme kişi açık bolmaly şoň etýän hereketini. Şoň maliýe ýagdaýy hemme kişi açyk bolmaly. Şoň üçin o maglumatlary alyp bolýar. Gato. Inni ýeke soralardan geçelim. Ya ýa-ni aýtsak bolýandadym, şol maliýe ýagdaýy gowy bolan edaralaryň balansyny da görkezilýär. Geçen ýylyň habaryna görä, näçe dividend төлedi, näçe prosent төлedi, dividendleri haýty görnüşde төлedi, ýa-ni balansyny görünýär. Bu açyk maglumat. Gato. Inni şu wagtda döwürde näme hype bolan başga bir zat bardyr. Aksiýalardan başga bilýänsiňiz am kriptolar bardyr. Hem kişi şu wagt kriptolarla gaty meşgul bolýar, alýa satýa, maslahat berýär, maslahat satýa. Inni Türkmenistanyň içinde kripto valutalar näme girmek ýaly bir proýekt barmy ondan kan habaryň ýokmy? Kripto umit oradyň sorawynda diýenize, kripto pullar barada täze proýektleri görülýän kädiýär. Edil men bilişime göre bir döwlet derejesinde kripto valuta bir iş amala aşyrýar diýip biljekler. Men bu arada habarym ýok. Ýöne bir kripto valutalar barada umuman bir özümiz üçin bilmeli rastlarymyz bar da. Bu ýa-ni özüň dogry belledin, bu bir hype da. Bu
işlerden bilir, işlemenden bilir. Kriptovalyuta döretmek bir kıyım bir işler aslında. Ona bir yöne her hayse bir maliye kuralının diýerler. Her hayse bir pulun haçan bir hümmeti bolýar. Haçanla şol puly birine berende, şol pulun berene sen harit ýa-da hyzmat alyp bilýän. Eger-de sen şonu edip bilýän bolsaň, şonda şol kriptovalyuta bolsun ýa-da faktiski kağıt pul bolsun ýa gazyl pul bolsun tapawdy. Şonda şol pulun bir hümmeti bolýar. Arada bir yerde okaptım, bir näçe ýyl mundan ozal Bitcoin çıkarılanına hiç kim alanak Bitcoin'i. Hiç kime gerek yok. Bitcoin var ya hiç kime gerek yok. Sonra bir pizza taşıyan adam bir pizzani 2000 tane Bitcoin'e satıptır. Birinci gerek Bitcoin'in değerine harip alınan bir istoriyada il koyuyorlar, tarihte il koyuyorlar. Şimdi her günün nemelerine göre hasaplasan şu pizzanın bakatı bilemez 400 milyon dolara da var yani tanıyan. Yani şu devirde şu pizza bir pizza dertir da 2000 Bitcoin'in değerine. Sayda yani kriptovalyutaların täze proyektleri var da aytmaly delle kesmede var. Täze projekt edende de ol hiç kime gerekmeyecek harip ol hiç şeýle bir ümmeti bolmaýardan şoň üçin bir projekt döredilenme, kriptovalyuta döredilenme, şoň beregine monetizasiýasyny nähili edip bolýar. Şo monetizasiýasyny edip bolýan bolsa onda şoň ümmeti bolýar. Şonu bellemek gerek. Kriptovalyuta değil yani. Şumat näme üçin Bitcoin'in hümmeti üniversitede kalıp var ya. Sebäbi Bitcoin'in bir monetizasiýasy var. Belli bir zatlar satmaly bolýar Bitcoin ber. Doğru. Mesela arada Elon Musk'ın da mesela çıktı. Mars Coin bir tweet'i çıktı Twitter'da. Mars Coin bir sayıda biri bir vaat kriptovalyuta çıkartır. Hiç kime gerek yok kriptovalyuta. Yani olara Mars Coin deyip tweet edye Mars Coin kampanyasının Hatay'daki şu tweet'ten sonra şu kampanyanın yani paynamaları diýerler. Näçe milyon dolar bolýar bir tweet'ten sonra. Sebäbi her kim pikir edýär, şu Mars Coin'a belli bir satyn alyp bolardyr diýip pikir edýärler. Gelecek. Kato. Nemede bazarda kripto bazarlaryna bilýänsiň, ýa müňlerçe şu atky döwürde ýaman kän neme bar, kripto pullar bar. Olaň ýa gaýtsyňdarak menem şo pikirde eger bir asset based diýilýär-de nemesi inişeti, ýani şol bir kripto bir neme asset näme bolýar türkmençe ýa-da oşçasy. Kömegdiň. Aynı şo neme diýili bir kriptoň arkasyna bir neme bolmaly, bir howpsuzrak bir monetizasiýa nemesi mümkinçiligi bolmaly. Indi deli bu şu at deli kripto bazarynaky nemeler kripto valyutalaryň deli belki de %20-30 şeýle bolaýmas, galanlaram yani prosto wagtlaýynça trading edilýän kady pikir etýänler. Aslında kriptovalyuta bilen virtual valyuta panyaçyları ayrı bir düşüncelerde. Köp kişi pikir edýär, kriptovalyutan Bitcoin'in arkasyndan bir gazyl pul nemesi bar diýip täsirlenýär. Ýöne aslında kriptovalyuta diýmek o hakyky pullar bilen bagly hiç şeýle nemesi ýok. Hakyky pul bilen bagly boljak bolsa, bu virtual pul diýip kabul edilýär. Bu ikisiniň düşünjesi aýrydan. Virtual pullar bilen kriptovalyuta ikisi aýrylar. Kripto kökünde döredilýän bir näçe kompýuteriň blockchain'in esasynda döredilýän bir valyuta. Onda alyjy tarapdan bir satyjy tarapda da onu arasynda şoň regulator hökmünde çykyş edýän hiç bir maliýe gurama ýok. Bank ýok, hiç arkasynda gazyl pul ýok.
ol diňe kripto görnüşinde döredilýärem, kripto görnüşinde söylenýärem, alınýarem. Eger satyjy we Faridynyň geregine şu kripto görnüşindäki valutany alsa, onda şu valutanyň degeri bar, hümmeti bar. Almasa da şoň hümmeti ýok. Beýleki aýdylýan görnüşi ol ýan virtual pul görnüşi ol ýan rol pul bilen tasdiklenen virtual pullar bar. Olaryň hümmeti düşmeýär. Gatto. Owa näme diýip pikir umid etýän, belli alkalýan soň diýip umid etýän azadaň mahsulatlaryny. Indi YouTube'daky bir nämeler sorulary bir göz atalagym häzir. YouTube'da näme gadna birjaň web sahypasy zady näme paylaşylanlar adamlar insersaňyz. Program ýasap onu ýöretmek üçin patent hökmanmy diýip älim teme sorap durar. Näme programmasy? Älim teme şu anyklap aýtsaňyz. Qymmatly kagazlary bilen bagly däl bir program sanýan. Program öwrenimçiligini döretmek we onu ýöretmek, atmak, manyda toralan bolmarakmal bu program. Şolar ýalak bolsa, emma awat kanunçylygynda programирование, kiberhowpsuzlyk diýerler. Kiberhowpsuzlyk we programирование arada işlemek, program öwrenimçiligini döretmek isleýänler, onu hökmany ýagdaýda Türkmenistan'a aratmak agentliginden değişiklik ýarlanyny aldy. Hökmany ýagdaýda. Gatto. Sağ ol. Ýarlanyny almak üçin ýene ýanky hünärmenlere bildirilýän belli talaplar bar. O da şol ýokary bilimi barmy, tejribesi barmy, şolar ýaly hökmany ýagdaýda gösterilýär. Gatto. Sağ olun köp. Inni şuňa bir soraw beripdiler. Türkmenistanda haýsy brokerler bar diýip sorap beripdiler. Jogap berip bilýärmiz. Türkmenistanda brokerler bar. Men hemmetini aýdyp biljekler. Ýöne ýalňyşmasam ýa 4 ýa 5 tane broker edarasy bar. Ýöne men öz ullanýanym Türkmenbaşylank diýenim. Türkmenbaşylankyň broker emesi. Gatto. Agaty möhüm informasiýalar berýär. Bu arada maglumatlar ýene aýdylaýyn. Adna birjasynda dogry maglumatlar alyp bilersiniz bu arada. Brokerlaryň dogry sanawyny. Dogry. Ýöne brokerçilik işini amala asyryp bilýän häzirki ýagdaýda bir hususy tarap ýok. Bir açyk bar. Men pikirime görä bir broker firmasyny açmakda bir nämeler peýda bolarmy sanýan. Bu arada hususy taraplar ýok. Häzirki ýagdaýda brokerçilik edýän. Onuň üçin kim brokerçilik bilen meşgullanjak bolsa bu arada pikirlenip biler. Gatto. Inni nämämiziň guruluşymyzyň ikinji bölüňe geçelim. Soňky 20 minutda telekejilik hakynda gülüşip bilers. Sizinni şu wagt bilşimara özüňizden bir telekeji, bir hususy kärhanaň esaslandyrjy, isteseňiz bir hususy kärhanaň hakynda bir gurulň berip bilersiňiz. Etýän işler hakynda. Soň telekejilik hakynda soramakçy. Teleke hawa. Men känary özüm arada gurulň bermäne alap baramak ýöne umumyň bir zadaýdaýyn. Telekejilik işini amala aşyrmak isleýän taraplar hökmany ýagdaýda bir zada pikir etmeli. Bizde Türkmenistanda bir telekejilik işini amala aşyrmak isleýän her haýsy bir diýeli bir oglan bir beýik tapawy ýok. Bir işi amala aşyrjak bolsa, men plan işi amala aşyrjak diýip firma açýarlarda, mesela men programирование etjek diýip açýarlarda. Şu bir ýalňyş düşünje mükemmel ýa-ni. Diňe bir iş üçin bir kärhana döretmek, bir edara döretmegiň bir manysy ýok. Edara döretjek bolsaňyz hökmany ýagdaýda bir näçe iş amala aşyrmaly, bir näçe
kerhana döretmeli. Kerhananın başında hukuki telekeçilik öğretmeli ve öz maya koyumlarını değil, bir taraftan öz maya koyumlarını değil, diversifikasyonu etmeli, belli bir üç köşük iş görünüşlerine maya koymalı. Şol maya koyumlarının bizim Türkmenistan akriyin telekeçilerin bir yanlışlarının biri bir iş ediyor, bağır kullanın şuna yatırıyor. Sonra iş bolanak, başka bolla men bankrot boldum deyip oturuyorlar da. Şol realaklardan etmelilerle ve dostlarına, karınlaşlarına olsun, rahat olsun. Şolları bilen birikip paylı katlaşıkta bir neyse görmüş iş amalaştırmalı. Biri olmasa da beylekte size ayılıktığında taklaması için. Sebebi telekeçilik bir ankat iş der. Şun iş oğul bile erkek. Kıyın oğul bile. Onun için öz işleri etmeli. Ben özümüz var adı aydayım. Ben yeketek iyi olup ama hiçbir idarede de. Şimdi ben öz paylar atmasından olan idareleri var adı aydamızda. Mallarçılığım var. Restorancılığım var. IT endüstriyeten var. Şu ayrılacak klaslarımız var. Üç köşük görünüşlerde bir maya koyulan. Men planik kerhanan men eyeti men başlara deyip bilmeyen, men şöyle idarede işleyen ve hoşondumu koşayan ve girdicisinin men bir kıydatını alabilen. Gatoo, ştada bir söz belak geçtiniz, diversifikasiya deyip. Biz nesip bolsa bu neme, bu diversifikasiya näme esasan näme portfolio düzmekde, yani paýnamlary gurmakda, ya da diňe paýnamlarda başga da ýanky kymmatly kagazlar bazaryna diversifikasiýa näme ähmiýeti bar, şu hakynda öňümüzdäki kursorda geçeriz. Inni telekeçilik hakkında şuna bir soru sorasam, biz näme öňünden alan sorularymyz okuwçylarymyzdan menem gyzyklanýan bu soruňyz şeýdi, türkmen telekeçileriň etýän işlerini haýsy saýtdan ýa-da haýsy platformadan görüp ýazarlap bilersiz ýazypdyrda? Edýän işleri var da esasy maglumat alyp biljek web saytyňyz diýin, bu telekeçi senagatçylar we telekeçiler birleşmeginiň web saýty var. Şu sayda bir genişli maglumat berilýär. Bundan başga da Business Türkmenistan diýip neme var da online platforma var, bu Instagram'da da var. Belli web saytlarım var. Şu saytlardan ben özüm şu saytlardan maglumat alýan. Diýýär. Gatoo. Inni raşyk şahsyra bir soru sorjak. Muňa jogap berip bilersiňiz, semeseňizem jogap berip bilmersiňiz. Siz şu wagt bir näme şula ýaman tölemä Türkmenistanda güýçli telekeçilik alyp barýar diýen bir şahsyňyz atlandyryp bilersiňizmi? Bunu Ya da hatırlamırsak bir näme şereket bolup biler, bir kärhana bolup biler. Atdymaýla. bu reklama bolar mı kanýa? Biriniň adyna arabasak beýleki gatwörler. Adyna aratamaly. Bolar. Ýollar hakynda näme pikir etýän adam? Ýollar Entek telekeçimin biz dämi, ne olan belli däken biz şu wagt paka boş şal dowam edip durýar işlemde. Näme pikir etýän? Yol verip paradaysam gatly oğuz saýyk, gatly, özüm üçin gatly. Esasanan ýaňam bir belläp geçdim. Hem telekeçileriň hem taliplerin bir zat öwrenmesi üçin bir peýdaly bir platforma mykany pikir edýän. Mun edil häzir wagtda hiç şeýle bir manipulasiýa ýok. Ony soň ýol verdim, ýol başlary öýleri pikir edip manipulasiýasyny nähili etseler, öz talipleri, öz dinleýijileri ýa başga bizden maglumat alýan taraplary gaçyrman nädip şu manipulasiýasyny edip bilersiz, dogry karara gelseňiz, şu taslamanyň geleceği barmy kandy pikir edýän.
Gatto sağ olun. Inni biraz korsada bilen men öz okuşamy YouTube nemesinden audiensasinden tapawtlandyrmak üçin şol ýaly bir pursat bereýin. Nä şu an 8 adam bar. Bizim klassymyzdan 6 adam. Bular men näme bejo iqtisadiýat kursyna girýän okuşlar. Siz kelläňizde soralar isleseňiz, siz sesli ýa-da video görnüşini sorap bilersiňiz şu an. Bolýar. Ahlas. Sam şu saýa badiýa. Berip bilersiňiz, eliňize galdyrypsyňyz. Salam Abdurrahim, salam Azad ağam. Köp sağ olun şol ýaly peýdaly maglumatlar berýäňiz üçin. Ören köp gyzykly maglumatlar hem köp zatlary özüňiz üçin geljekde belli barlyk. Men berjek soragym jogabam berip bilersiňiz, bermälim bilersiňiz. Men soragym Türkmenistanyň Merkezi Bankyna altyn slitkalary fisk görnüşini alyp bolarmy? Sağ olun. Türkmenistan'ın Merkezi Bankyna aslında biraz yanlış sorum kan yani hlasat görmem. Türkmenistan'ın Merkezi Bankı ilk fiili rayetler bilen telekeçilik takmışlığı amala asırmaya. Merkezi Bankı'nın verifelerine girýän zat diňe banklar arasında regulasyonu etmek. Umumi pul dolanşonyň kontrolüni amala asyrmak. Merkezi Bank tarapyndan hiç sasan bular ýaly hareketler edilmeýär. Eger gyzyl pul ýa-da slip görnüşinde gyzyl satyn almak isteseňiz ýa valyuta satyn almak isteseňiz, bu diňe banklaryň öz tarapyndan amala asyryljak işi. Eger banklar satýan bolsa, onda satyn alyp bilersiňiz. Ýalňyşmasam käbir banklarda bar. Etik görnüşinde gyzyl satýan banklar barmy kanýan? Men özüm almam üçin men bilemem. Ýöne ol Merkezi Bankyň işine girmeýär. Ahlas öýünje bolýan adamsyň-da, altyn çöpläp passapsyň olaýyn. O, inni umyt galdyrypdyr, umydym orada, bir höwesçi okuşamyň biri. Başysyna umyt soraň berber. İlk ölen Assalamu aleyküm. Şeylere sorum vardı benim. Bir telekeçi bolmak isteyen Türkmen oğlanmy ýa-da gaýdymyz. Haýsy ýollar geçmeli telekeçi olmak üçin? Sonu bir nolda maslap, şu işin başına barýança bir gıtgaça bir düşündük berseňiz. Bu gaty owdara umyt. Telekeçi olmak üçin ýokary bilim talap edilýän kädiklerden bärde. Indi därde bizim özümüz üçin düşünmeli bir zadymyz bar. Soragda bir düşünşmelik bar bärde. Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda telekeçi düşünjesi bilen hususy kapsana ýa-da hojalyk jemgyýeti ýa-da paýdarlar jemgyýeti. Bular hemmesiniň öz bir başlangyç usuly bar, özüniň bir ýoly bar diýerler. Ýalňyşmasam bäzi hususy telekeçi gurrumy gidýän bolsa, kärhana därler. Edara görnüşünde yuridik görnüşünde därler. Telekeçi görnüşünde telekeçilik işini amala asyrmak isleseňiz, onda birinji bilen etmeli işiniz Türkmenistanyň telekeçiler, tenasçylar we telekeçiler birleşmesine ýüz tutmaly. O taýda telekeçilik kurslary bar. Ýalňyşmasam ýa bir aýlyk ýa 3 aýlyk bol ýazyma düşenler. Şol kurslary ökmany ýagdaýda gatnamaly, olardan öz tasdiklanan görnüşinde şol kurslary gutaranlygyňyz barada sertifikat almaly. Şol kurslarda telekeçilik nädip amala asyrylýar? Nähili görnüşlerde fazlyklar tenerilýär, nähili akçotlar aýry edaralara tapşyrylýar.
şu zatlar barada giňişli maglumat berilýär şu kurslarda. Şu kursların sertifikatı bolmasa siz özüňizde telekeslik patentini resmileşdirip bilmeýäňiz. Şu kursları gutaramadan soň ondan öz ýaşaýan adresyna da baglylykda öz halgyk kullugyňyza ýetýäňiz. Şu taýda da telekeslik patentini açýaňyz. Telekeslik patentini açylandan soň banka ýetýäňiz, bankda hasap açýaňyz. Öz amala aşyrýan işleri belli edýäňiz ýa-da telekeslik patentinizde son işler vermeli. Doğru. Sağ olun köpüp. Umid soruňyza jogap bolanlar diýip umid etjäs. Enne Därde Abdurrahim ýene bir gezek bir goşaýyn şaýda umidim soragy bilen bagly. Telekeslik işini amala aşyrmak üçin esasy ýanky kurslary oturmagyňyz öýrenmek üçin özüňiz bir karar berin diýip bir maslahat berýän. Siz näme iş etjek, näme hilra iş etjek, size haýdy görnüşde telekeslik işini amala aşyrjak bolýaňyz. Bal telekesini, hususy telekesini ýöküňiz işlejek bolýaňyz ýa-da edara görnüşde hususy kärhanany ýa hojalyk demgetini şu zatlary özüňiz okap öwrenip haýsy özüňize has laýyk bolar. Sebäbi käbir işler hususy telekesçilere ruhsat berilmeýär amala aşyrmagy. Lisensiýasy berilmeýär. Käbir işlere hususy kärhana bolmaýar, käbir işlere ýene hojalyk demget bolmaly. Şolar ýaly iş görnüşlerine laýyk da bir nemäňiz bar-da özüňiň öwrenmeli zatlaryňyz bar. Şoň üçin ýanky kurslara gatnaşsaňyz, köp öwrenersiňiz, ondan soň karar vermeli bolýarsyňyz. Haýsy ýol bilen ýörejeňiz. Sağ olun köp. Adizek, Umid. Ýene bir soram bar, bu garşy bolmasaňyz. Umid neme Azizeň soragynyň soň neme däli? Soraň bolýarmy? Bolýar. Bolýar. Adizek, hoş geldiňiz. Sora beriň. Sağ olun. Men aslında iki tane sorum olacak. Birinci haysından başlasam biraz mesela bizim Türkmenistan'da Qaravazlar deyip gynansak da oňazadymyzda Qaravazlar soň içvazlar deyip bulan mesela bulan döremegiň esas sebäpleri näme bular mesela Qaravazlar ortadan aýyrmak hakda bir döwletde näme işler amala aşyrylmaly şu hakda bir maglumat berdilermi? Owa neme Qaravazlar hemme döwletde bak aýnansakda. O Qaravazlar barada geçenlerde gurgunlaştı katmada kovulamakan diýen därde siýasy işler bolan üçin Qaravazlar barada soralanlar bolsa ýa telekesçilik barada soralanlar bolsa şolar alaýan. Bolar Gülçinar sora beriň. O siýasy soralardan gaça duruň, haýyş etjäs. Öyle, salam. Meňem berjek soragym biraz telekesçilik temasy daşynna. Türkmenistanda elektron bankçylyk barmy ýa-da gelecekde bolarmy? Men Türkmenistanda bolmadygym üçin bilemok. Elektron kartlara, zatlara geçildi. Elektron kartlar bilen töleg edip bolýar. Ýöne, meselem kartdan karta pul geçirmek, Türkmenistanyň içindäki kartlara gözüne tutýanlar men. Şonýalyk programmalar, zatlar gelecekde bolup bilermi we ykdysadyýetde nähilek gatkylary, goşantlary bolar? Soragma düşünýärmi? Awalın soru bilgisayar. Şurada dellek geçmeli. Türkmenistan'da bu elektron online banking diyorlar. Online banking sistemi var. Bu işleyen. Yönü kâver hareketlerde, pul geçirimlerine hemme hizmetler intihar koşulmadık diye yerler. Yönü bu sisteme var. Bu sistemada ne yönde var deyip
kabul etsek, Halk Bank'ın online banking hizmeti var. Mobil koşulları var. Rıskal Bank'ın var. Köp menden öz ullanýanym Türk Bank'ın diýen. Şonu ullanýan. Yani Rıskal Bank'ın tam o diýerler. Online platformları görmek, websiteleri almak, şolar ýaly hyzmatlar bar. Al telekeçiler üçin. Raýatlar üçin hawaýdan Yok, diňe telekeçiler üçin we raýatlar üçin de. Yo, raýatlar üçin bar. Raýatlar üçin bar. Online tele görnüşleri bar. Yani internette tölemek, telefona tölemek, toğun tölemek, bağırın tölemek, şolar ýaly görnüşler bar. Taýip tölegini tölemek bar. Öz kartyňyzy baglaýanyz we öz kartyňyzdan bizleri bilen özüňiz arkaýyn hereket edebilýäňiz. Edil bilemek Russiýadaky haýynydaky ýalyk bolmasa-da ýöne köp hyzmatlar bar. Yani yuwaş-yuwaşdan Yuwaş ornaşdyrýarlar we bestirýärler. Umumy 3 bankda barmy ýa-da beýle hemme bankda? Hemme bankda bar ýöne men aýdyp geçenim. Yani sistema o işleyen banklarda araştırmalar yani. Teşekkür ederim. Sağ olun Gülçinar, soruňyz üçin. Enne 3 mende magaldy. Umid bir sora berip bilersiň, bir soňky sora bolsun. Bu beýleklerem soň habarlaşarsa. Ola umid. Daşarykly kampaniýalar bilen dokument baglaşyp, soň belli bir şertname baglaşyp, mysal üçin 5-10 ýyl şoň hyzmatyny öz üstüne Türkmenistanda ornaşdyryp bolarmy? Şol birzat anyklaly şahsy tarap hökmünde. Hususy karhana. Hususy karhana hökmünde başarýyp kampaniýanyň näme diýeli subkontraktory ýa kontraktory hökmünde bolup bolýany we şolaň işini amal asyryp bolýany. Hawa bil kanunçylykda gödemine tutulan yuridik taraflar bolsun ýa başga taraflar bolsun, başarýyp kampaniýalary bilen resmi şertnama bolsa, olar bilen haryp bolan soň ýa-da olaryň bir hyzmatyny amala asyryp bilinir. Ýöne o taýda salgyk görnüşleri ýa-ni goşulanma üçin salgyk tölemeli hyzmat bolsa, ýöne umumyň bolýanda bulugurda işler bolar. Ola. Sağ olun köp. Hemäňize soralar üçin gyzykly soralar boldy. Tölemede hini nemelem okuşa marakany, höwüşçe okuşa marakany. Awa ne alada sizden gurungdaşlyk gyzykly boldy we elbetde doýup bolmajak bir gurungdaşlyk boldy. Ýöne hemme aktorya wagtynda bilen bu sessiýamyz tormaly bolýar. Esip bolsa kimle geljekde ýene de bir başga da webinar ýaly bir görnüşde zat etip biler. Gurungdaşlyklar we sessiýalar açyp biler. Näme sizlen habarlaşak adamlar nämeden ýerden habarlaşyplar? Habarlaşmakmy? Habarlaşyp. Men aslında açık adam online platformların köpüne var. Telegram'da, Instagram'da sadece kaydında da oldu. Haberleşmeleri Skype'da online platformların hizmetinde açık. E-mail'den tasavvur. Hemmesinden de haberleşmeler men vaktim bolduğuça men sana cevap berýänim. Maslahatlarım bir peýda boljak bolsa, hiç bir problem ýok. Siz habarlaşyp Siz näme ýol berdiň, mentor bolmagy taýma. Ştaýda gönü näme deýin, siz köpçülik içinde gysaýyn. Endi mentor bolmak bir köp wagt talap edýän zat. Ondan bir zat öwretmek üçin bir zatlar bilmegem gerekden.
Onun için ne için bolmadan aslında bolup biler. Yani ankadi işlermen, trambolmak, trambolmak ankadi işlermen, onu böyle. Bolar. Ne zat azadagan ýa-ni sosial mediýasinden Jabbar Azat piýasasyny gönçükýänler men hem şey dip tapdym. Owa inni Nisip bolsa mentorlar bilen hem gelecekde ýol berdiň dinleýijleri we okuwçylary mentorlar hem gelecekde nisip bolsa barabar webinarlar zata geçirmän pikirlenýär. Onuň öýdüňde habardar edip saklaň ýolaryň hereketlerinden we alyp barýan işlerinden. Sağ olun köp gatnaşanlara. Indik sapar görüşýänçek. Awa sizden sağ olun. Dinleýäňiz üçin men pikirlen bilen akdydaly bolandyr diýip umyt edýän. Bolmadyk ýagdaýynda da elmydama kritika atyp ýazyň aýdyň plan da ýagny diýdiň diýen. Ýagny aýdam bolduk bilen ýagnyşyny düzeltdi, öwrenmeli. Öwrenmekde peýda bar. Hemmäňize sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun, köp.